Gelýär, zoruň gel, zoruň. Qara, qo'raqdan uxlas bor, qo'yilasidan 10 manat bor. Shunga kel, kaysi kelsa. Qo'rg'oqdan orzu polvon. Ixlos bilan qo'rg'oqdan ikkovini Bo'lgan yo'q, bo'lgan yo'q. Shuna kelay. Bak, shuna bu bor. Bo'lgan yo'q, bo'lgan yo'q. Aylan. Bo'lgan yo'q, bo'lgan yo'q. O'rtaga aylanma, o'rtaga aylan. Qara, shu to'y egasidan shularning ikkovining ham qo'rg'oqdan ikkovi ham. Birov Ixlos polvon, birov nima. Ikkovining Orzu polvon, ikkovining barligi to'y egasidan 10 manat. 100 ming bo'ldi, 10 manat qo'shdim ikkovining ustiga yana. 100 ming bo'ldi shu ikkovining barligi. Bo'lgan yo'q, bo'lgan yo'q. Alıştırma ceza. Var mı ko'p nima? Bor ko'p. Bo'lgan yo'q. Ma o'rtaga olsin, o'rtaga ol. Ayla olmaylar, o'rtaga ol. Bekan qarash. Bir, ris. Ris, ris, ris. Gel. Qo'raq, qo'raqdan Bir, bir. Qo'y ber. Bay- Bayram. Shundan so'ng tabi nima qo'yamiz? Qog'ozli nima qo'yamiz? Tursun polvon nima bo'ldi? Kel bu yoqqa, kel bu yoqqa. Kel, kel, kel. Ha? Xo'ja G'ayrondan kim polvon? Ha? Aytaman. Sen Shodliq polvon. Al ikkoving borsa 10 manat. Shu yoqda. Ha, sen ikkoving qoch. Bu yoqqa, kel bu yoqqa. O'tirma yerda. O'tirib tur. Ha, sen polvonni orqaroq, ha. O'tir. O'tir. O'rtaga kirma. O'rtaga kirma. Kel. Ha, sen ikkoving yetishmaysan, ha, sen, ey. O'tirma yerda, o'tirib tur. O'tirma yerda. Bayram polvoning bormi? Давай, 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 давай. Kim polvon? Давай. Au. Hozir, hozir, hozir. Hozir, bak qog'oz, qog'oz qo'yamiz, qog'oz. Nima bo'ldi? Hozir. Qay berdimi qog'ozni? Au. Shikoga tanishtirdan bir palas, bir ro'mol ekan. Kim beýle ke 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 tanyşdyraman. Ke beýle o ýeke. Tanyşdyr. Ke. Kaýda Korgakdan. Korgakdan Asad polwan. Hurşit. Bataşdan Hurşit polwan. Bir romal, bir palasy bar. Boldy şu ýerde oturursun mayli. Boldy otursun şu ýerde otur. Kaç ara otur nara kaç. Kaç kaç adam köpeýmesin. Mayli mayli kıstırma. Kıstırma. Olay. Boldy Asat polwanniki halal. Tursun adam köp aýtma. Tursun adam köp aýtma. Nima boldy? Goça. Aç. Ortada adam köp aýtma. Alşaman diýen nima bolsa hemmesini alşdyraman. Selerge oşgan palwan gerek. Selerge oşgagan palwan gerek. Katta katta bagy goýaman. Hazır kısa onun özü bar kısa var, kısa var. Değil kalşa, ne bitesin? Bey kaçtıraman. Sen oşgan palwan gerek. Ikowning bargisi to'y egasidan 10 manat. Al. Al Allah al. Komsomol palwanlarga, komsomol palwanlarga. Ber bitta qog'oz ber. Ber bitta. Nima bo'ldi bayram? Halollat, halollat, halollat. Qaptaldalara quloq osma. Qaptallara quloq osma. Qacha, bachalar, bachalar hammangga olishtiraman. Hammangga olishtiraman. O katta. Qoch bu yoqqa, qoch, qoch. Xo'jayrondan Qo'rg'oqdan. Alay Mustafa. Yana qaytaman. Bayram, bir zatim bormi? Ke, alşadan men janyma ke. Ke alşadan. Ke. Ke. Hazır. Kim? Yo'q, undan kerak. Kim sen? Nuriyat qayerdan? Nuriyatni Davlatdan. Kim olsha? Ol qol dedi. Qayda qol. Bo'ldi. Sen ke, ke bu yoqqa o'zing tanishtir. Ke bu yoqqa o'zing tanishtir. Sen qayerdan? Xo'ja G'ayrondan kim? Arslan polvon, ikkoving boring, 100 ming manat ma tursin. Qoch endi. Qoch, qoch, qoch. Qoch, qoch, qoch. Ming ming ham aytma. Qoch, qoch. Hammangni olishtiraman. Qo'ynalidan Nuriyadi polvon. Qo'rg'oqdan Xo'jayrondan Ben 10 manat. Arslan polvon ikkovining barisi to'y egasidan 100 ming manat bor ikkovi. Bayram. Onday berme. Onday qo'shaloqni qo'yverma. Yakka yakka. Zo'r bo'lsang, boshqa bir qishloq bilan olish. Odam ko'paytma. Odam ko'p. Odam ko'paytma. Qoch. Aka, shu uydan olishtirma, jonim ukam. G'ayrat seni. Odamga men men o'zim ko'milib boryapman. Qarqarab qoch. Yo'q, qochaman. Chakkada o'tir olishtiraman. Qoch. Al nima? O'z bo'ying baland bo'lsa, vesing og'ir bo'lsa, al. Nima deydi? O'zi yashaymiz. Mayli, mayli. Ishlari bo'lmasa, kerak bo'lmasa, zo'rimiz yo'q. Kimga olishasan? Shu bilan olishasan. Hozir uni ikkovi bir cho'zishsin. Bayram o'tib nimaga bo'lmasa, dam berdilar, mana ikkovini alishtir. Ikkovini alishtir shuni. Sen qayerdan? Bo'ldi. Boldy 100 müň manat. Iki polwanyň bar kylsa 100 müň manat. Eee, bolatdy bir ýaş. Ýaş jigit armanda kalmasyn. Halallap alyş. Boldy. Şu ýerde otursaň otursaň. Şu ýerde oturyp alşa. Boldy. Bolmaýdy, bolmaýdy, bolmaýdy. Çala. Gaýtadan. Akiş kuwup gerek ajan. Kuw, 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 kuw. Yzga sür. Sür gajo. Özüň arçyn düşünersen gaýdyp paradka gylyşdy. Sür. Şu hemme närseniň ylmasy şu ortadagy porýadka. Hawa, hemmäňde alyşdyraman. Alyşmagan adam ýok. Köpgardan gaýtgan tüýäni hem taýlaýman, dollardy hem taýlaýman, manatdy hem taýlaýman. Hany sizler aňar şuny. Bekowul biladi. Bekowul. Bekowul halal alıştır. Ukaň bolsa hem, nebereň bolsa hem halal alıştır. Halal haramny men aýtaman. Ha, şundaýdy. Erkiňe nima qilmaysan? Halal haram men aýtaman. Al, bar, Ha, şunday. Şowhun gerek emas. Jigitler şowhun gerek emas. Gerek emas jigitler şowhun. Halal hamma yerda halal. Hav. Tashlashma, halollab bosib bosib. Mayli kelsin. Yo'q, kechgacha olishtiraman. Qorong'i tushib ketsa svit chaqamiz. Hammasi armonda, ko'pkari bo'lmagan uchun olish ular. Hamma. Aha. Ana halal. Bayram. Keyos bachchani. Akish. Qayerdan olsin? Mayli deb. Olsin. Bayram ikkovini olsin. O'rtada odam ko'paytma. Odam kerak emas. Ikkita mening o'zi zomin bor, shuning o'zi yetadi. Qaptaldan odam kerak emas. Yordam beraman san odamlarni quvib ber. Ana bo'ldi. Qoch ikkovini. Qoch ikkovini. Tur. Tur, mayli, qayerdan bo'lsa olishtiraman. Deyaver. Sen o'zing. Degan chavani olib aylanib. Beganch, qo'yshi qilig'ingda. Beganch. Qo'ychi shu qilig'ingda. Ay, qochmay qol. Beganch olishtirmay, men olishtiraman. Ey, qara. Tag'i bel o'li. Seni nima nima uchun qo'yib beradi? Kelib nima tavba qilib qo'yib bersa bo'lmaydi ular. O'tir shu yerda olishadi. Sen oshqan juda katta odam kirib o'tir. Ikki marta olishaman, bir marta emas, ikki marta olishtiraman. O'tir shu yerda. Ikkoving bir yerda nima gaplashib qo'yamiz. Jo'shib-jo'shib olish. Bukib-bukib olish. Mundan buýak.